Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Garaşsyz Bitarap Türkmenistanyň gözel künjekleri, taryhy ýadygarlyklar bilen tanıştyrmamyz dowam edýär. Bu gedek biz Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherine geldik. Gadim döwürlerden bäri Türkmen topragynyň möhüm künjekleriniň biri bolan gadymy Amur şäheriniň harabalyklaryna hemem amderýän goýuna syýahat ederiz. Ene de gözel Türkmenawa şäheriniň Howa menzilinden şähere barýan ýoly. Görüşüňiz ýaly 2 gapdarlada bir tarapda gurulyp ýör, ýene bir gapdarlada döwrap ýaşaýşalar gurulypdyr. Ugrumyz gadymy Amur şäheriniň harabalygyna. Türkmenawa şäheri. Iň bir arasda şäherleriň biri. Lewap welaýatynyň merkezi. Görüşüňizler döwrap binalar bar. Ýollar aýna ýaly. Hanada Lewap welaýatynyň baş mescidi täze gurulyplanmaga berildi. Türkmenawa şäherine öz başy gözellik çaýan mescid. Ýöne Edilbuat öňüňler şäherler sebäpli mescidler ýapyk. Edip barda aladalar diýenler soň arkanykda gelip tanıştyrarys. Ne gadymy Amul şäheriniň galasy. Taryhy barada dädir, gysgaça durup geçeriz. Merhaban watandaşlar, ene şu duran yerimiz gadymy Amul şäheriniň galasy. Amulun taryhy hemem on beýik ýüpek ýolunyň ösmegine goşandy barada Magdisiň ýatlamalar hasam tolgunlarys diýilip Türkmenistan prezidentiniň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 2-nji jildinde aýdylýar. Alymyň ýazmagyna görä Amul tutuş tebitiň merkezi bolupdyr. On ykdysat, söwda we meden taýdan amatlykları Horasan bilen Maverannahyryň, Parfe bilen Horezmiň arasyndaky kerwen ýollarynyň uğruna ýerleşipdir. Indi Amul sözünün gelip çıkışı barada alimlerde belli bir çaklama yok. Şu kitapta yani Türkmenistan prezidentinin Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 2-nji jildinde şeýle diýilýär. Amul şäheri barada ygtybarly çeşmeleriň birinde 15-nji asyrda ýaşap geçen Muhammed Kazimiň kitabyny on ady Çarjuy, yani 4 akar manatynda duş gelýär. Şu döwürden başlap şäheriň Çerjuw ady has işleňleşip Amul sözi diňe derýän ady hökmünde saklanypdyr. Muňa seretmezden şäheriň Amul adynyň manasy sirliligine galýar. Bu şäheriň ady gol ýazma eserlerinde Kenariyaka Amul, Ceyhun Amuli, Zem Amuli ýa-da Çöletek Amul ýaly görnüşlerde duş gelýär. Garagum çölüniň şäheri gurşaýan bölegine bolsa Amul çölü diýilipdir. Amul özünün köp asyrlyk taryhyna kese yerleriň ýaragly çoduşlaryny netijedinde ençe muşakkatliklara tezewar edildi. Araplaryň basyp alşylarynyň başyndan geçirip 9-njy asyrda şäher halkara sowdasynyň iri merkezleriniň birine uğurly. Bu orta şäheriň ösmegine getirdi.
1220-nji ýylda Amuly Mongol goşuny tozdurdy. 15-nji asyrdan bolsa Amulun ýene täze durmuşy başlandy. Taryhyň şular bilen bagly wakalary halk rowayetlerine şöhlenenlerli. Şäheriň uzak wagtlap gawalyş hakyndaky rowayetde şeýle gurrun berilýär. Ceyhunyň kenarynda ýaşaýan ilaty boyun egdirmek düşmanlara juda kyn düşüpdir. Güýç bilen alyp bilmesek, gawap, surnukdurup alarsyp basbarjylar şäheri goraýjylara haýbat atypdyrlar. Gawawdakylaryň arasynda tutuş günnogora belli küýdegärler Mehri Kulal bilen Bahavuddin ammar eken. Olar şäheriň ýaşaýjylaryny gollapdyrlar, ýöne söwüş tärlerine näbilet bu usular näme edip biljekdi. Düşmanlar gün-günden güýçli zarbar ýady, gawawda galanlar öýleriniň güýçden gaçyp düşmanlaryň gala diýwarlaryndan geçjek pursatynyň ýakynlaşyp gelýänini duýýardylar. Her kim dogduk şäherini nädip halat etmeň alazyny öldürýärdi. Şonda giýje bir sene barandan soň Mehri Kulal'yň kulbetine şäheriň iň pähimli gojalarynyň biri gelipdir. Ol Mehri Kulal, sen maňa gulak as. Bugün bolmasa erte düşmanlar şäheri eýelerler. Olaryň zorluk etmegine ýol bermeliler. Bir çykalgamyz bar. Ertire şäherimiziň alymlary hem tebipler birleşip adamlaryň güýjüni iki hisse artdyrýan täsin bir derman taýýarlarlar. Siz bolsa küýdegärler bolup ertir irdine çenni şäherde näçe adam galan bolsa şolaryň her birine bir okara taýýar etmelipdir. Ustalar haýal etmän işiň başyna geçipdirler. Küýde edilýän iki çarh durman aýlanýardy. Gece yarımda küýdeler goýulyp bolupdy. İşiň eýýäm ýarty bitirilipdi. Inni küýdeler bişirmeli. Ýöne daşy gawalyk şäherde ne bir odun ne de guuru çöp tap boljak. İş orta birjekde bökdölmeli. Kulallar ähli gaplary bir humdana üýşürýärler. Bahavuddin ot tutuşdurýar. Kulal ýigit ýakmagy oňoýly näme tapsa üýşürip odoklaýar. Mehri Kulal elini gözüne kölegeledip humdannaky golçalary seredýär. Ot pesi. Bahavuddin ýene de gaýrat etdip ol ödelenýärdi. Ot bolsa bilgeçleýin ýaly ören haýal ýanýardy. Bahavuddin galanja çöp çalamlar odoklaýar. Ot biraz ýalynlap başlaýar. Ýene adadyk gaýrat etdip Mehri Kulal halis ýalbarýar. Bahavuddin oýlanyp durmazdan başgawyny odoklaýar. Ýene adadyk ýana edip ol başgawynyň ýydy bilen egnindäki geyimlerini odoklaýar. Mehri Kulal ýene adadyk diýip özüni ýitirip gyýrýar. Gursogyny doldurup demalşyna Bahavuddin özüni odoklaýar. Düşmanlar Amuly boyun egdirip bilmeýärler. Amuly şol iki kulal halat edipdir diýilip rowayetde beýan edilýär. Türkmenawa şäheriniň esas köçeleriniň biri. Bir tarap Türkmenistan şaýaly. Görüşüňiz ýaly şaýalyň iki hatlarynda da döwrewat binalar bar. Şäherim diýsem arasda.
Ene de Amuderiyan üstünden geçen Döwrewap avtomobil köprüsü. Kaptanına da demiryol köprüden var. Merhaban adamlar, Çerjow sözünün çarjoy, yani 4 yap, 4 akar manysyny adyny ýa-ni belledik. Bu hakda ýürüýte bir rowayet bar. Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabyň 1-nji jildinde şeýle bir rowayet getirilýär. Amul gala şäheriniň köne oturumly ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, bu ýerde derýa goýunyna otursalarym, derýa hanasyny üýtgedenden soňra adamlar suwsuz közenipdirler. Şäheriň hökümdarynyň bolsa dünýä döwletleriniň şahzadalarynyň gözü diýen owadan gyýdy bar ekeni. Hökümdar gyýdyny sorap gelenlere hiç hili galyň salmanlar, oň bar talaby Ceyhuny ýygyny öwürmek bolupdyr. Ýöne gyýdyň söz aýdyjylary näçe jan çekdilerim, baş vermedek derýany boyun egdirip bilmänirler. Köpler bu işin başına barmagy da çekilipdirler. Şäherde şah gyýdyny ýürekden söýýän jahil ýigit bar eken, olum derýany öňkü hanatyny öwürmäge jan çekýär. Ceyhun bir wada täze çekilen akaban uğru bilen gidýän ýaly de tiz böwedin ýumrup raýyşyny ýykypdyr. Ussy şonda da bu işden el çekmänler. Gyýda uçursuz söýgüsi oňa güýç gaýrat beripdir. Aşyk ýigdiň ihlasy ýokardaky aýan bolupdyr. Şeýlelikde ol düýş görüpdir. Ol düýşünni salgy berilişi ýaly derýan kenaryny berkidip, şäheriň gala diýwaryna tarap 4 tan ullukan ýap çekýär. Şonunam galany gurşa bilen baglygy suw barypdyr. Şäheriň hökümdary özüniň beren sözüne tapylyp, gyýdyny ussy ýigde durmuşa çykarýar. Bu toýa galan ähli ýaşaýjylar çagyrylyp, toy bir näçe güne çekipdir. Şol ýaplardan akýan suw şäheri bagy bostanlyga büräpdir. 4 ýapdan şähere suw gelip, şäheriň öňki Çerjow ady gelip çykypdyr diýilýär. Bu ad 4 ýap diýen manyny aňladypdyr. Däli Ceyhuny bolsa, şondan soň Amuderiýa, ýagny Amuluň derýasy diýip adlandyrypdyrlar diýen pikirem bar. Derýan adynyň gelip çykyş hakyndaky almy çaklamalaryň bir ýa-da iki dälligem bellenip geçilmelidir. Ene mehriban watandaşlar, size gadymy Amul şäheriniň gysgaça taryhy, Çerjow sözüniň gelip çykyşy hakyndaky maglumatlary ýetirdim. Men YouTube kanalyma Hökman Agda bolun, pikirleriňiz, teklipleriňiz bar bolsa da Instagram sahypama ýazyp ýollap bilerdiňiz. Öýojoklugyňyz awadan bolsun, arskaly bereketiňiz egilmesin. Garaşdy watanymyz beýtarap Türkmenistan asyrlardan asyrlara aşdym.